Biri-birinden ýyndam atlar çapuw ýodasyny bezýärler. Ine, olar häzir birinji gezekde toýçy märekäniň öňünden geçip barýarlar. Ine, toýçy märeke bolsa uly ruhubelentlik bilen atşynaslarymyzyň ösdürip ýetişdirýän şeýle ajaýyp atlaryna syn edýärler. Ine, çapuw ýodasyny bezäp barýan atlar çapuw ýodasyny sarsdyryp barýarlar. Ine, häzir Ýalka at hem öňden barýar. Onuň gapdalynda ine, Kelete, Kelete-de bardy. Ine, Baýram özüniň aý urşuny birneme batlandyryp öňdäki hatara goşulýar. Ine, bu görýäňiz, Dorgunan. Ine, Dorgunanam kem-kemden öňe okdurylmaga çalyşýar. Ine, ol Bamyň deňine ýetmäge çalyşýar. Ine, indi häzir synlaşyňyz ýaly Baýyr häzir ýaryşyň öňüni çekýär. Kerimberdi Polaýewiň erk edip barýan dorasy Baýyr häzir ýaryşyň öňüni çekýär. Elbetde, entek gaçara-kowara birneme maýa bar, şonuň üçin atlaryň eýlän orunlary üýtgäýmegi-de mümkin. Sebäbi biri-birinden ýyndam, biri-birinden bir ajaýyp atlar janköýerleň arasynda, toýçy märekäň arasynda uly şowhun döretmegi başarýan häzirki synýan atlaryň haýsy birine tama etseň ýedibermeli. Ine, häzirem Baýyr ýaryşyň öňüni çekmegini dowam edýär. Ine, Dorgunanam, Kelete-de öz aralarynda dartgynly pursatlar emele getirip, ikinji orun üçin darkaş gurýarlar. Ine, häzirem öňden Baýyr barýar. Ine, indi ikinji orna Kelete geçýär. Üçünji orna ine, Dorgunan barýar. Ine, Dorgunanyňam üstünde ussat çapwar Begençmyrat Agamyradow otyr. Ine, Eger ýadyňyzda bolsa, mähriban ildeşler, ýöne Dorgunan Türkmen bedewiniň milli baýramynda-da, Garaşsyzlyk baýramynda-da, umuman, baýramçylyklarda ýeňiş yzyna ýeňiş gazanyp, Gahryman Arkadagymyza toý sowgadyny getirmegi başarypdy. Ine, bu günki günde-de ol ýetdi çapyşykda özüniň kuwwatyny artdyryp barýar. Ine, häzir esasy ýiti göreş Kelete bilen Dorgunanyň arasynda barýar. Ine, dogry ýola düşen atlar Dorgunan bilen Kelete öz arasynda diýseň çekeleşikli, dartgynly pursatlary alyp barýarlar. Finalyň tomaşa edeliň mähriban ildeşler. Diýseň dartgynly çekeleşikli pursatlar. Kelete bilen Dorgunan ine öz arasynda diýseň dartgynly pursatlar emele getirýärler. Çapyk ýodasynyň içinde Kelete onuň gapdalyna barsa Dorgunan alyp barýar. Ine olar deňeçerräk aý urup ardyny pellehana golaýlap gelýärler. Dorgunan ine soňkuja metrlerde dyzynyň kuwwatyny artdyryp öz ýeň.